Bilýärmi? Sen diňe öwellerine ýa gollanlaryna şolara gaýtaryp kömek edesin edi. Ýana beýlik tarapama. Seni ýamanlap, seni biraz haşa çeken adamlarama. Ulaydan ýerite gıýbatçylam üçin, ýerite siz üçin. Men şo her bir gurruňyz üçin. Men şo goşa aýnykly men şo kana koynakly men şo arkasy dolan alytyn şoda men görüplen barony malytyn şoda men ýadadım jodamen şoda men gyzam okudamen men şo ýadyşymny edipli men şo görüşeni gödükdi men şo izlama hene dünýäýe çykýdlama kemetine tegisli daýyn näçe gardaşym aradyny baýyn dediýän düzgünni men şo haýdymda görgüli men şo ýumragy garmady men şo halaýan bir gyzy men şo men şo ýürmäsi geýdim başy men şo hananmagan galam garşa men şo ýürmäsi geýdim başy men şo hananmagan galam garşa men ýekadaşymda dilken ýamanlamasyn meni ülkem kata bagçy pulkan kata pulyo günkan bahany gözleýär tözgeden ýalany sözleýär bargeden dünýede nerda kim şeytany dost tutan gözleýär cennet dar taklaýa gelen ýurje hat darlary hatçy sözlerini hawun ýedilemen uçy ýöne aýtmalana daýyn waçy horaçy itgemme hünkü bolşy men şo ýeňirme goňşy deterden garaly depderim appa dünýäşym mukladym tappa men şo ýürmäsi geýdim başy men şo men